Arassaja bolsaňyz, gelmez ýanyňa kesel. Diýerler mydam size, arassa, sagdyn nesil. Äpşi! Görýämiň, seň asgyryşyňdan guzujygam gorkdy. Eý-waý, sesim o diýen gatama çykmady. Guzujyk seň sesiňden däl, agzyň goluň bilen ýapyp asgyrmadygyň üçin gorkdy. Üsgürenimizde we asgyranymyzda agzymyzy tirsegiň iç ýüzi bilen hökman ýapyp, mikroblaryň töwerege ýaýramagynyň öňüni almaly. Eliň aýasyny agzyňa tutup asgyrmaly däl. Eliň aýasyna üsgürmelem däl. Sebäbi göze görünmeýän mikroblar eliň aýasynda galmagy ahmal. Hökman kagyz süpürgiçler ulanmaly. We derrew zibil oklamaly. Şeýle hem elimizi hökman sabyn bilen ýuwmaly. Arassa boluň, sagdyn boluň, şadyýanja boluň!